sen milletin vaktini teftir taklamayla bu diğer serdarlık etdi. Hudacan sana tevekkül edip başlaylı. Bismillahirrahmanirrahim. Birlenci nefer otoğa ver göreylenci adam ke. Birlenci nefer otoğa girsin. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Göze dayken sifte adam diye yarat. Biz göze senin bir neşten toruk sonacak. İnşallah sözler doğru cevap verdin. Sen bizim diğer serdarımız ol ya. Hava birlenci severek. Sen hayfeden he? Evvel men adımy, tehsilatymy, medrekzadım sormaýan. Daý göze bitadı. Başga idaralayanykda ki parti wasi bolsun. Biz adyň näme tehsilatyň näme medrekiň nämedir togupdyr. Bula bir işimiz ýok. Biz fakat şu ki aýdagda ady näme şu näme diýetdiň? Selahiyeti ören intikam etdi. Awşa aýdagdyň diýeni. Awşa selahiyet diýemi. Göze bir moga pikirden bolsaň parti wasi berek tanış bolup geljek bolsaň biz kelläňde çykaryp taýdy. Bunjak zat habar ýok. Biz şu selahiyeti ören saýlap intikam etdiýäga. Sen tayfadan sorap otyňyz ki. Böyle değil bincik. Bir vaktimi vermemişecek verdi. Kıyıkacık cevap ver. Tayfan bilmedin beni. Klient söyle acırdı. Göze bir yeňiljek torok sorajak daý. Göze dehyar kem pul jüwe urup bilýär, şora kem pul jüwe urup bolýar. Kim kem pulaçy? Bir diýen soraňyz bir jürede mene düşünşmeýär. Düşünsmersin de daha yaňardan hiç okuyman gelipdiň. Ýöňde ýanynda pikirlendirin ay bir 3-4 nefer bir adam. Ay özüne midar adam, yalta adam, ay millet sarıp duran adam oturamıca dedim öňde ha? Yo, asıl bunjyda yalňyş bilen hemmetçi. Gödeşin bil, yo gawatda öňçäre rutbiýa ver şora ihtilafman, beter işlen kersewatlarken şu ada Allah kuwat bersin aýtýak, odam da bir iş bejer otýak. Şunjy adamla öňde tüýsen, onuň için özüň ýad etme. Eger batma, ýöne taň ýene bir şans berin. Bir sorak soraýan, eger şunu bilseň, inşallah göre näzir bolýan bir bikre diýelim. Teýýar bolsaň soraýyn men soragmy. Bolýar men teýýar. Teyyar olan da qojetdi qulaq sonra men eşitmedim qaramettin dep durma. Bir tane selahiyet be. Bir oğlancık da bilirsin cevabını görün. Göde şu ördek tek ördek dep kan eşitlendirse. Şu ördek erkek mi orkut şuna aýtdy ber ha. Men näde bilmeli, nerede bilmeli? Göde daýy üçüncü soragyň da ýanyň. Ben inşallah bir habar eder sonra. İkinci nefer girsin otağa. İkinci nefer otağa girsin. Sagatdan çoğullay. Gitmen wagtymyz bolmady. Men sagatymyzy ýaty patrýasyny öwretmäge ýetişim bak. Heýuran başymyz şuluq abadan. Hava bir daýga da bagdyrmaly derede. Bir pul verilmiyor. Şu vakti böyle beni sabık gidelim. Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Ebi yaşurlahy uram gijiteme. Daýyny gelin diýär serdar bolmagym ha? Näme diýär? Daý seni gelin diýär serdar bolmagym ha? Näme diýär ben kulağım ağrıyacak işitmeýär. Daýy Aýdylýa sen dehyar ýa şäherdar bolmagy gelin Ferahannyň çirim gelinmişda. Asıl kulağım işitmeýär. Ne diýäni düşünmeýär. Dur men oğlum şunu bilýän on derdin hemen. Ýol bilýän. Daýy yaşuly meni öze meni senne gelin şıtak pul lap köýmede pul jüwe urmagy geldin ha? Jüwi pul ha? Hava pul içirim gelin. Pul paýlyna diýmişdim zaten. Näçe öyle pul ağdalarını? Kulak eşitmeýe getirdim. Günahı men oğlan eşitdim ha pulagdan görmeýän göz görýän eşitmeýän kulak eşitmeýän bilagır kellar hemme zat pul berek doğrulanýar. Ona bu yaşlı rahmet eyle. Yaşlı sen adın ne? Adın açıp verdim bir Ravi. Ne mi diyorsun? Yaşuly, işgäli özüň narahat etme, feşaryň oýnamasyna. Göze bir verek, bir näçe bolýar. Näçe şu yaşlı adam ediyet berip otyň. Göze bir ýeňiljek soradan bir verek bir näme şu näde bilmeli ha? Göze daýy men goýdy dolasy nagat pul örädi. Sen nagat pul alsaň jüwe ursaň radi bolýan sen ha? Nagat kem olsa goýdy beni bilýäňiz ýaşaýsyň harjyma. Ýeňiň pulun güýji etek nagat kem olsa goýdy men. Bolýan daýy. Sen inşallah bir gözüňden birisi ýaddaş et goýarsy inşallah öwlemiyet goýar. Öňe habar ederdi inşallah. Daýy gidibersen ýaşuly. Daýy her gaçan pul bermeli bolan öňe habar eder jüwe urzak bolsaň gidiber. Bolýar me gözleşip otyň. Üçüncü nefer girsin otağa. Selam. Selamünaleyküm. Bayır sen dahi uğram yaşın etekten. Näçe olyap tak gelin ha? Men kaka nivelsak salam aýtdy, aman öldü.
Amanurt değil mi? Amanurt değil bayağı değil mi? He, aman Nurt daim. Aman Nur daim. Onca olan sen ve bir daha değilim ben sayılmam oluyor. Goda sen baya sen işte goda bir her neme diyetin else diye bir radi. Brad değil ben intihab değil salahiyet ora. Näme diýeýin? Her neme yüreğinden çıkan gibi sever bir de sever doğdu günlerde bana da sever vay çıkıyor. Yani brad değil bir kanuni hed olmalı biliyor musun? Brad'la tamam vicdanımız ağrımasın. Brad değil de gober. Näme diýeýin? Ya biraz söyleme. Göresin kızı. 100 milyon sana verdik bütçe. Neçe milyonu bir de veriyen cüve uğrar yani. He? 100 milyon. Berekeller sana bayi godem. İstida direksiyon taptık ben. Ağzıviyçilik deyip sana diýär. Gözden men bir miktar sorgulmaly gyna değilim sonra bir de karametli diýmesinler. Gözde bayar gowjugly was. Oban aşak başynda bir kunça, oban ýokary başynda bir kunça, ikisi asfalt bolmaly. Sen şulan haýsyn öňçe asfalt etdiň. Öz hayatımızı. Berekeller bayi. Şundan meter gowjugap sana berilmeýär. Hiç mu tapylmaýar. Görýän näme diýe? O taraplara bu tarafy uruşdurjak haýwal öz hayatymy asfalt etjek. Öňden nagt öňden geçýär. Berekeli goda ahyrky soragym baýar. Gowjuglas şun jogap bersen sen etmez bilen deýýarymyz şäherdarmyň bolýar. Şu ördege tek ördek diye. Şu orkoç merkek şunu aytsan tamam. Bu galavun. Berekella koçun. Ben gözümü yaşta gelindi. Şuncuk civan da istiydi. Civanlarımız varmıştık bir hayırlanmanıyormuştuk. Günlerde atılıyordun narahat edip durma. O kıyınçılık vakti konu yok ama pişref etmeli. O ağzalısılıkla ayrılın ağzıvirçilik gel aramıza. Bir pelvan gel inşallah da. Bayır seninle bir oyunu da gidiver inşallah da intikap bolun. Bizim diğer şehirdarımız ama Nurday'a da kız salamı yeter. Tamdıra yapıp durun doğman geçen ya. Hükmen doğman geçen taraftan salamat. Tamam sen intikap bollun. Qaygat durma. Özümüz bütçen sen oyunu iyi verir soturan cayında. Özün her näme bilsen sonunda harcadı ver inşallah. Bizim ovamız sakladı. Ha.